Gahryman arkadamydan Täjikistan Respublikasyna resmi saparlyň şäherlerine türkmen täjik işgöwler masagyda geçirildi. Täze taryhy döwürde Türkmenistan we Täjikistan dostlugyň we hoşnetli gowşulygyň gadymdan göz başarýan ýüreglerine ıgrarlyk bilen däwe ulan hyzmatdaşlygyň kuwwatyny artdyrmagy hemme taraplaryna taýýarlyk görkezýär. Bu forum iki ýurduň arasyna söwda, ykdysady gatnaşyklary hasam giňeltmek, birek-birege iwerleýän haritlaryň we hödürlenýän hyzmatlaryň görnüşlerini hemde möçürlerini artdyrmak, ministrliklaryň we idaralaryň arasyna göni gatnaşyklary ýol goýmak, telekeçilik bilimleriniň arasyna hyzmatdaşlygy işçileşdirmek boýunça alınıp barlayan işleň barha giňerme eý bolýanyny suwd edýär. Uzak möhreden hemde özleri behbetli esasy gurulýan netijeli döwürlere gatnaşyklaryny ilerletmek, hususan iki ýurduň telekeçleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy puturlanmak meselesi türkmen täjik işgöwler masagynyň şäherlerine de ara alınıp masagydaşyldy. Masada gatnaşyjylary özleri gatnaşyklaryny ýa-da ösürmeginiň şäherlerine şu gedeki çäräniň geçirilmeginiň ähmiýetini belediler. Natal şäheri şeýle işgöwlük duşgary ykdysady hyzmatdaşlygy ilerletmegiň has netijeli gurar hökmüni öňe çykýar. Türkmen tarapynyň çykyşlaryna garaşsa da baky bir tarap ýurdumyň ykdysady ösüşi we üstünlikleri, döwlet ösüşiniň ileri tutulýan urlaryny hasaba almak bilen hyzmatdaşlygyň geljegi uly urlar barada aýdyldy. Türkmenistanyň ägirt uly ykdysady kuwwatynyň newit ulu guruluşyk, himiýa senagaty, energetika puduklaryna, durmuş ulugymynda giňerimli özgertmeleri ýa-da hemde maksatnamalaryny durmuşa geçirmäge mümkinçilik berýänligi belenildi. Işgöwler masagyna gatnaşyjylary iki döwletiň uly mümkinçilikleri ýa-da özleri behbetli söwda, ykdysady hemde alymy çeýniki hyzmatdaşlygy işçileşdirmäge özleri gyzyklanma bildirýänliklaryny tasdiklap, hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmak boýunça anyk çäreleri ara alyp maslahatlaşdyrar. Foruma gatnaşyjylary ara alyp maslahatlaşmalaryň başyny iki taraplaryň gatnaşyklaryň öňüň tejribesine daýanýan iki ýurduň giň uglary boýunça hyzmatdaşlygy ösürmek üçin bar burun mümkinçilikleri netijeli ulanýanlyklaryna ýokary baha berdiler. Duşuň dowamyna Täjikistanyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyga aýratyn ähmiýet berýänligi belenildi. Ol hoşnetli gowşulyk gatnaşyklarynyň nusgalyk misaly bolup, diňe bir iki ýurduň däl eýsem has giň şäherlerdäki parahatçylygyň, howpsuzlygyň hemde awadançylygyň behbetlerine de laýyk gelýär. Işgöwlük masagyna gatnaşyjylary gazanlany araşyklaryň söwda ykdysady hyzmatdaşlygy işçileşdirmäge ýardym etjekdigine ynam bildirdiler. Şeýle iki ýurduň telekeçleriniň arasynda hyzmatdaşlygy giňertmegiň harit öňüjleriniň bilelikdäki sergilerini, ykdysady forumlary, beýleki çäreleri geçirmegiň zerurdygy aýdyldy. Masada gatnaşyjylary geçirilen gepleşiklerini netijeli uranyny bellep, ara alyp maslahatlaşylan hemde durmuşa geçirilmegi belenilen anyk işleň ählisynyň öňüne täze göz etmek açylýan köp taraply döwlet hyzmatdaşlygyny ýa-da artdyrmaga günden-güne ýardym berjekdigine ynam bildirdiler. Türkmen wekileti täjik karhanlarynyň önümçilik kuwwaty we mümkinçilikleri bilen tanışdylar. Mehmandary öňürleýän önümlüň hili, öňürlüşi, şerekeme önümçilik tehnologiýalarynyň hemde enjamlarynyň aýratynlyklary barada maglumat berildi. Türkmen işgöwleri duşanma ýerine ýerleşen täjik karhanlarynyň önümçilik hemde iş mümkinçiliklerini ýokary baha berdiler. Gadanlany alaşyklary Türkmenistanyň hemde Täjikistanyň işgöwür toparlarynyň ähli uglary boýunça ýakyn hyzmatdaşlygyny epesli giňeltmäge ýardym berýän iki taraplaryny söwda, ykdysady gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirleni hemde täze ileri tutulýan ular kesýetlerini ýene bir möhüm ädimdir.